Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň Türkiýe amala aşyran taparynyň dowamynda Türkmen gazynyň Gunwatar ugru boýunça aktarmak meselesiniň esasy üns merkezinde bolmagyna garaşylýar. Ankara bu ugruda geçen ýyldan bäri tagalla edip gelýän bolsa-da, bilermenler Türkmen tarapynyň bu babatda häzire çelini oňy nädimleriniň göze ilmeýändigini belleýärler. 25 oktýabrda giýişlik prezident Berdimuhammedow 2 günlük resmi tapary bilen Ankara geldi. Makalanyň taýýarlanan pursady onuň türkiýelik härdisi Recep Tayyip Erdogan bilen gepleşikleri entek amala aşmandy. Emma ýokary derejeli türk resmiýetleri Türkmen gazyny we elektrik energiýasyny halkara bazarlaryna çykarmak ugrunda sol sanda Azerbaýjanyň hem gatnaşmagynda hyzmatdaşlygyň ýoly goýulmagynyň zerurdygyny bellediler. Ýewropa bileşigi Russiýanyň Ukraina esasy çözümiňiň ýa-ni Moskwa garşy girden ykdysady sanksiýalarynyň fonunda özüniň energetika importlaryny diversifikasiýalaşdyrmak ugrunda tagalla edip başlady. Munyň ýyzy bilen de 2020-nji ýylda Ankara soňky 20 ýylda ilkinji gezek Azerbaýjanyň üstü bilen Türkmen gazyny satyn almagyň ugurlaryny seredýändigini ma'lum etdi. 26 oktýabrda Türk prezidentiniň kömekçisi Cevdet Yılmaz Ankara'da geçen Türkmen-Türk işgörlük forumunda eden çykyşynda soňky geosyýasy özgertmeleriň fonunda energetika meselesiniň ähmiýetiniň hasam artandygyny nyktady. Munyň bilen baglylykda bu strategik pudokda Türkmenistanyň tebii gazynyň we elektriginiň halkara bazarlaryna çykarmagy ugrunda hökmani ýagdaýda hyzmatdaşlygy ýoly goýmagymyz zerur. Bir tarapdan Türkiýe Türkmenistan iki taraplyň hyzmatdaşlygy, beýlik tarapdan Azerbaýjanyň hem gatnaşmagynda üç taraplyň hyzmatdaşlygynyň üstü bilen energiýa babatynda has ykdysam hyzmatdaşlygy ýoly goýmagymyz möhüm diýip Cevdet Yılmaz belledi. Emma energetika bilermenleri Aşgabatyň ýylda 30 milliard kub metr Türkmen gazyny Ýewropa aktarmaga mümkinçilik berjek. Bu taslamanyň amala aşmagy babatynda häzire çelini oňyn ymtylmalarynyň göze ilmeýändigini belleýärler. Düýbi Britaniýada ýerleşýän Metkins energiýa hupsuzlygy boýunça barlyk guramasynyň eksperti John Roberts 26 oktýabrda Azatlyk bilen geçiren söhbetdeşliginde Aşgabatyň bu wagtda diňe umumy sözler bilen çäklenýändigini, sol bir wagtda taslamanyň iş ýüzünde amala aşmagy boýunça hiç bir tarap bilen möhüm gepleşikleri alyp barmaýandygyny üns çekdi. The only thing is that they have said in general terms they would like to export gas to Europe. They have never said how, and they have not entered into any significant conversations with anybody, as far as I know, as to how best to do it. Robert, Türkiýanyň hususan da prezident Recep Tayyip Erdoganyň Türkmenistanyň bu ugrda hereket edip başlamagy boýunça täsir ýetirip biljekdigini belledi. Emma ol ozalky lalasıga laýyklykda Türkiýanyň gazy diňe öz serhedinden satyn almaga razy bolandygyny, sol sebäpli Türkmen gazynyň iş ýüzünde Gunwatar ugru boýunça aktarylyp başlanmagy üçin Aşgabatyň netijeli herekete geçmeginiň möhümdigini nyktady. And so far, the Turkmens have done nothing on that line at all, as far as we can work out recently. Şu wagtda çelini Türkmenler bu ugruda düýbünden hiç dat etmediler diýip Robert Azatlyk bilen söhbetdeşliginde belledi. Mundan ozal Azatlyk bilen söhbetdeş bolan beýlik ekspertler, sol sanda Britaniýanyň Glasgow Universitetiniň professory Luka Anceski, Türkmenistanyň görnüşinden bu goloýda amala aşyryp bolmajak proýekde has köp siýasy matlapdan çemeleşýändigini, ýagny bu ugruda netije bermejek gepleşikleri geçirip, dünýä arenasynda öz aktuallygyny artdyrmaga finansiýandygyny aýdypdy. Seems to want to hold in terms of increase the relevance of Turkmenistan in Europe. Türkmenistan häzirki wagtda özüniň daşary ýurtlary iýerýän mawy ýangynjynyň agrymly bölegini Xitay ugru boýunça eksport edýär. Resmi maglumata görä 2020-nji ýylda Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky sowda dolanşygy 2 milliard dollara deň bolupdyr. Türk resmiýetleri şu ýylyň 9 aýynyň jemleri boýunça bu görkezijiniň 2,1 milliard dollara deň bolandygyny aýdýarlar. Türkmenistanda raýatlyk pasportynyň ýakynda girdilmegi göz öňünde tutulýan täze nusgasynda sagtyň milleti diýen bölümi aýrylar. Bu warada Azatlyň habarçysy ýagdaýlardan habarly İçeri işler ministrligindäki çeşmesine salgylanyp aýdýar.
bu maglumaty häzirlikçe resmi ýagdaýda tasdikladyp bolmady. Mundan ozal azatlyk bilen söhbetdeş bolan milli azlyklaryň wekilleri rahatlygyň şahsyetini görkezýän resmi namalarda pasportyň eýisiniň milletini görkezmek bilen olaryň degisli bolan milli etnik toporunyň göz öňünde tutulýandygyny, munyň hem ýurtda näresmi ýagdaýda alınıp barylýan türkmenleşdirme siýasatynyň çäginde özleriniň ýanymalary tezewar edilmegine esas bolýandygyny aýdypdylar. Ýogsa ösen döwletleriň tejribelerinde pasportyň eýisiniň milleti diýmek bilen olaryň rahatlygy göz öňünde tutulýar. 21-nji oktýabrda geçirilen Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisinde Prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň rahatynyň pasportynyň nusgasyny we ýazgysyny, ony resmileşdirmeň we bermeň tertibini, şeýle de ondan peýdalanmaň kadalaryny tasdiklady. Kararda öň berilen köne nusgadaky Türkmenistanyň rahatynyň pasporty ýurdun kanunçylygyna laýyklykdy. Onu çalışmak üçin esas bolmadyk ýagdaýynda onuň täze nusgasyna çalşyrylmagy degişli däldigi bellenilýär. Munyň bilen baglykda İçeri işler ministrligine, Adalet ministrligi bilen bilelikde karardan gelip çykýan üýtgetmeleri we goşmaçylary ýurdun kanunçylygyna girizmek baradaky teklipleri bir ay möhletde taýýarlamak we ministrler kabinetine bermek tawsyryldy. Bu karary çelini rahatlyk pasportynyň täze nusgasynyň girizilmeginiň meýilleşdirilýändigi barada habar çykmandy. Sol bir wagtda prezidentiň kararynda pasportyň täze nusgasynyň girizilmeginiň sebäpleri we onuň aýratynlyklary aýdyňlaşdyrylmaýar. Azatlyk ýokurky aýdynsyzlyklar, şeýle de pasportyň täze görnüşinde rahatyň milleti diýen bölümniň aýrylmagy boýunça İçeri işler ministrliginden resmi kommentari alyp bilmedi. Geçen ýyllarda türkmen häkimetleriniň ýyllar boýy erjellik bilen öňe sürýän türkmenleşdirme siýasaty netijesinde resmiler rahatyň şahsyetini görkezýän resmi namalarda özleriniň milletini türkmen diýip ýazdyrmagy çelini mejbur etdi. Azatlyk ýyllar boýy Türkmenistanda ýaşaýan milli azlyklaryň wekilleriniň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklary, sol tanda pasport almakdaky bökdenslikleri, ýyşy we okuwy girmekdäki meseleleri, medeni hukuklaryndan mahrum edilmegi barada dowamly habar berip gelýär. Şu ýyldan bäri bolsa türkmen häkimetleri esasan hem etnik özbekleriň kowçun bolup ýaşaýan Daşoğuz we Lewat tewitlerinde toýlarda milli türkmen halk aýdymlaryny aýtdyrmagy, durly dawarlara diňe türkmenlere mahsus milli libaslarda gelmegi dilden talap edip başladylar. Türkmenistanda garaşlygyň ilkinji ýyllarynda milli azlyklaryň wekilleri sol tanda etnik özbekler we gazaklar ýurdun käbir mekdeplerinde öz ene dillerinde bilim alyp bilýärdiler. Ýöne 2000-nji ýyllarda şeýle mümkinçilikler aradan aýryldy. Mundan başga da ýurtdaky milli azlyklaryň hukuklaryny gün tertibine getirýänler basyşlara tezewar edilýär. Türkmenistandaky buluç azlygynyň hukuklaryny goramakda tanalýan Mansur Mingelow hukuk toporlarynyň aýtmagyna görä, öz alyp baran jeňmeçilik işi üçin ara almak maksady bilen toslanan aýplamalar esasında 2012-nji ýylda 22 ýyl türme möhletine hökm edilipdi. Türkmen häkimetleri azatlygyň gozgoýan ýokurky meseleleri boýunça soraklaryny jogapsyz goýýarlar. Sol bir wagtda Süýül Türkmenistan jynsy kemsitmeleri berk ýazgarýandygyny we ýyzgderli esasda milletara sazlaşygyny üpçün etmek uğrunda degişli işleri alyp barýandygyny öňe sürdi. Türkmenistanyň resmiýetleri 21-nji 22-nji awgust aralygynda BMG-niň Ženewadaky idarasynda jynsy kemsitmeleriň ähli görnüşlerini ýok etmek baradaky halkary konwensiýanyň düzgünleriniň ýerine ýetirilişi boýunça hasabat bilen çykyş edipdi. Türkmen wekilleri hususanda ýurtda jyns, taýpa, millet ýa-da etniki gelip çykyşyna esaslanýan çäklendirmeleriň ýa-da artykmaçlyklaryň öňüni almak boýunça işleriň alınıp barylýandygyny aýdyp, muňa delil hökmünde kanuny namalary agdadylar, ýöne başga jikmejik getirmediler. Hasabatda ýurdun 7 million-dugy aýdylýan umumy ýylatynyň 14%-ni beýlik milletleriň wekilleriniň düzýändigi, olaryň sanynyň 936 müňden hem aşýandygy bellenildi. Türkmenistanda 61 milletiň wekilleri ýaşaýandygy aýdylsa da, olaryň etniki gelip çykysy we degişlilikdäki sany barada hiç ýyly maglumat berilmedi. Türkmenistanda buluç tatar, rus, ermeni, kazak we özbek ýaly özgü milletleriň wekilleri bar. Ýurtda soňky ýyllar ykdysady ýagdaýlaryň agyrlaşmagy we esasy azatlyklaryň hasym gysylmagy arasynda etnik azlyklaryň wekilleri ýaşap oturan Türkmenistanyny köpçülikli ýagdaýda hemişilik terk edip başladylar.
Türkmenistanda çilim sewdasy häkimetleriň öns merkezinde galýar. Munyň netijesinde şoňlar çilim ýene-de satuwda azaldy ýa-da doly ýok boldy. Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenbaşyda çilim satýan dükanlarda reýit geçirilenligini habar berýärler. Çilimiň dürli görnüşlerini satýan hususy dükanlaryň tas ählisinde şol sanda Gülälek, Ýedügün, Aşgabat, Şanly, Bahar, Çınar atly dükanlarda temäki önümleri doly satuwdan aýrylypdyr. Bu arada 26 oktýabrda maglumat beren Azatlyň yerli habarçysy munyň dükanlarda geçirilen barlyklar bilen baglydygyny aýtdy. Dükanlarda ýekeje däne çilim tapylmaz derejä çilini barlap, tapylan çilimler döwlet haýryna geçirildi. Dükan iýelerini hem uly jerime tölemeli etdiler. Türkmenbaşynyň hususy dükanlarynda reýitler şu hepdäniň tişenbe gününden geçirilip başlanypdyr. Barlyklary şäherde temäki önümleriniň sewdasy bilen meşgullanýan hususy dükanlarda geçirilipdir. Hususy dükanlara çilim satmak gadagyn edilýär. Çilimiň sewdasyna degişli ähli meseleler döwletiň garamagynda galýar. Döwlet dükanlarynda çilimiň satywy çäkli möçberde amal aşyrylýar. Adam başyna diňe bir ýa-da 2 guty çilim satylýar. Bu ýagdaýda hususy sewda nokatlarynda çilim sewdasy gyzlyn görnüşde alınıp barylýar. Türkmenbaşydaky habarçymyz şäherde geçirilen häzirki reýitleriň netijesinde çilimiň gytalandygyny we gymmatlandygyny aýtdy. Bu reýitleriň netijesinde käbir hususy taraplardan çilimi tapsa bolýar. Emma ozal gutusy 70 manat bahalanan çilimler indi 100 manada, öň 80 manat bolan çilimler 125 manada çilini gymmatlady. Türkmenistanyň hökümeti ýurda 2025-nji ýylda çenli temäkiden doly azad etmek planyny eglan eden soň çilimkeşlere we çilim sewdagärlerine wagtal basyşy güýçlendirýär. Çeşmeler häzirki tapgyrlaýan reýitleriň güýçlenmegini bu senäniň golaýlamagy bilen baglaşdyrýarlar we 2024-nji ýylda temäke garşy görüşiň hasam uly göwründe alınıp baryljagyny aýdýarlar. Çilim satýan hususy dükanlara garşy reýitler Tomus aýlarynda Liwap vilayatynda hem geçirilipdi. Çilim satýan dükanlardaky barlyklara polisiýanyň we salgyt edaralarynyň işgärleri gatnaşýarlar. Ýurtda çilim gytçylygy ençemel ýeri saklanýar, çilimkeşlere dürli gadagançylyklar girdilýär. Emma bu çilim çekilmegini azaltmaýar. Çilimkeşlikden saplanmak ýaly sagdynlyk maksatlary iş ýüzünde orun tapmaýar. Döwlet näçe çilimkeşlige garşy görüşi alyp barsa da diňe bir taraplaýyn. Döwlet diňe öz bähwidini bilýär. Halky, raýatlar barada pikir etmeýär. 50 ýyl bäri çilim çekip gelýän raýatlar bar. Olar bir wada çilimi goýup bilmeýär. Medisina kömegi gerek. Ýa-da dermanhanalarda nikotinni takgyç, tabletka, plaster ýaly zatlar satylmaly. Ýöne bu terişdeler Türkmenistanyň ýekeje dermanhanasynda hem ýok. Diňe gadagan etmek bilen ýagdaýy çemelişýärler. Dip azatlyk bilen gürleşen Türkmenbaşyly ýaşaýjaydyar. Türkmenistanda çilime garşy görüş 2016-njy ýylda güýçlendi. Şol ýylyň başyndan bäri ýurtda temäki önümleriniň sewdasy ýiti çäklendirildi. Bu wagtda ähli ygtyýarlyklar sewda we daşarak iqtisady aragatnaşyklar ministrligine berildi.